Yok, sağ olun. Hey, otayda bir işler olacak mı? İşler yerlere. Bana berdi kovuy. Bolup duruyor özüň bilýänsiň. Maksat. Bolya. Maksat. Maksat. Wekley. Gözün yok mu hayvan? Ağam başla dostum kam deyip durna. Ana nok değil mi ağam? Hayır bol yapışıp yatma. Men ağam tuğca etsaydı. Şiniç. Hayvan lan. Olya ağam yanlışlık olya da. Ne yapışırdın yağmur? Ay değerim ötmedim da ağam. Diğer öğütmen. Näl gowum kelle. Kelle näle. Gözümden o çıkıp da ulan ay. Tağam näle ağam? Yaman oğu. Niye de isleyen oğlum? İşte uğrup deme. Novata da savadi şeyen. Avada da din zalayın dedim la. Dostum bilen geldim. Bolya. Bolya. Bolya başla gore. Bar. Sana şehre bir ayta sen tek başa düşmedi bolya. Ya vatta takkar mırtı ayda. Ne bura dedin mi? Yo ağam, kopsurtma. Canımır tağım kovmaya odayram. Kovolsana döre verecek men. Bolya bar. Bolya tağı olun. Diye ne bir baklaşka oğlum gözümden o çıkıp da. Ya Allah. Başka oturmalı yer tapanlar. Ne mi diyen ağam? Yok işte adam diyemek. Adam diyenin yine pətiye vermezek olur. Şu atıysa diyen yok mu? Yok, hiç sat diyemek. Her yerde yokluk zalim bari. Bana ne mi oluyor? Be. Dişlik geliyor. Salam arasatacak gerek mi? Salam. Oğuz Hazret Han'ın örtakası oluyor. Dinle şunu kalan yer arasında. Öyle. Häzir daş ederim. Üýnäki deýlerim şey arasatak ýerler orta. Başlan bura değiliniz mi? Yo hiç sat diýemok. Häzir bolýan. Sağ olun. Sağ olun. Bana ne oluyor ay? Diline getirmeyen zatlarını öldüm. İşte otuyor. Hem pikir okuyam kamay. Kovul kovulmama bakmal. Alo salam, Kurban ağa verin sana. Dinleyen. Kurban ağa selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Ben her tekliğimin kabul ediyen yerimi çalsayın ağam. Şehir uğradın beni. Önkçe yerime. Onda daň bilen ýerinde bol. Böyle. Ertir yerden katına ulan bararın. Sagaman elnim. Sagaman el. Bar. Indi size açmadan pikir edin. Benim o pikir okayın. Yine de önkçe işerim o. Şunu da arada menden galını bağırma ayırmalı, tedelemeli. Başlık geldin mi? Han sen mi oğlum? Men gence işlep gördüm tağman. Tüveleme geleydin mi tededen? Oo, ne mi beğenmediniz mi? Yok, beğendim oğlum. Ne mi beğenmen? Katı beğendim ben. Yüzünü de beğenene ben gidelim gence.
Bolýaýynça tagaman işler. Men beýlekilerden diýinjak bolup berdim. Üstesine mınk nämedige. Bura diýdimmi ense? Gaýtalak goýbergençe ýanky diýen adyny. Yok, hiç adam diyemem oğlum. Canın sağ olsun. Tüweleme. Oňa çenli meni başlyk. Bah. Onu ýokarky başlyk özüm aýyrdym diýdim owa. Owa, Ýokarky başlyk isläm maňlaýym ýarar dost. Nirden eşşe bol gitdi. Aýla bir sapar bilen. O başlygy nemetdin diýdiňmi? Isapar nurup ýerine özüm geçdim diýäňmi? Yok, hohon ýarda yerim tapýan on ýarda diýerim o. Ýa sen şey diýdiň däme, ýa aýtyp durdyň ha. Inne başgalat diýip durdyň. Yok, ho näme diýen aýdy olsam sykmaý sen. Kim on ýarda diýe? Bah, näle wallahi. Özüň aýtmadyň başlygy gidirip özüm ýerine geçdim diýip. Yok, ho näme diýip oturýarsyň o dost on ýarda diýermä men. Sana da düşünüp bolan oňa näme diýäňe. Ses ýadgylaň badyr menden arkyn bol. Näme ses, näme diýen o, näme samyrda oturýarsyň? Näýle ondan rahat. Oturup goýmy ýagşymy? Yok, lay mene oturamagmay başyk. Hawa, käwat hapa bolmasyn diýip bir. Üstüme bir koý berýänne. Ýeldip çykdyrandyr ha. Rahatdyr. Iýliň zatda. Geç başyk, geç. Seň ýeriňde bäri, oturaýyn. Ýagny näme diýdi? Yok ol dostum ol alla ýabaş. Anan ben onu näme gurlaýan öz bilen oğam. Şol ýaňy ses ýazgylary bar diýdi. Yok ho alla ýabaşlyk. Bar Alla gitdi ýa. şonu getirdiýsene ses ýazgylary. Ses ýazygy yok alla ýabaşlyk. Şular ýaly oýunlar edýär şon ýaly oglan. Ýanyňa adamyň geleni bilse, şolar ýaly oýunlar edip berýär. Wah, ýüzüňe diýäýsen-de şo zatlary. Diýäýdi şu wagt. Yo başyk aýdýana, ol alla ýa, ol oglan istat bilen ok, men oňa istatym diýem ok. Şerin geldimi? Şirin, geldi başyk. Geldi, çağıraýynmy? Ýagna edeli. Çağıraýynmy başyk? Bar, hem ýaňa bile geleýin üýşüp. Men dediň ete garňyda çanatdy. Kowlukma. Başyk mümkinmi? Gel. Çağırdım bularym. Bolup dur çağıram oradan. Gir ber, gir. Salam. Salam. Men şu wagt aeroportdan düşüp gönü bäri gaýda oturjum. Sizi görmek üçin. Ödüňiz bir uçlanjak. Şonno da burnumdan buron getirdiňiz geçen gedege. Şoň üçin indi ýene-de täzeden güýç toplap gelendirin. Indi öňkü aljak oýunlar bolmaýa. Sen hasapçymy? Hasap etýän bilen bol. Sen süpürjümi? Suw täňe bilen boluň. Gaýrat etgenji. Senem. Kätipmi? Hat beteň bilen bol. Bir gedek haýyş edýär. Düşündiňizmi? Öňkü ýalak bolmaýanny. Öňmeňde gowluk edip ýaranyp bilmedim. Inni başgaça bolar. Ruhsudam ýok. Öňünden aýlygam ýok. Giýjäger gelime düýbünden ýok. Hedillik edýärdiňiz. Genjeteňe bar edýäniň şo sagat. Gopordyň onu. Ola gopdyndy, boldyndy, geldindy geljek ýerine. Inni gerek aýlygyndan täze getirdi, gelmäй. Kileye urak gitdiň. Şonça daraň içinden bar tüpürýänler şol tüýkürüp. Haçan göray şon tüpürýänçe. Döweleme. Ýelpanda. Ýoguna ýannym diýdim bolyn. Eýýäm geleýle bu. Bol oturuşy başlyga meňden ogam. Sen işiňden başgalarda sokulma. Gürleme. Men istat diýem ogaş. Bolup dur. Sen gidiver. İşim bilen bol. Gidibereyinmi? Ýeňten sappat ýalyp ýöre. Şirin, sen bir ýark kıljagy, bir türkmençilik ha diýilýär-de, bir göze ýakymly ýetişýär şeýden. Ol
Saçın huzurdu. İdaranın içinde ilak beylak geçip görmüyor. Barıyor ne be? Mening soňky gitsem bolanokmy? Yok bar şu vakit bar. Direnit bar. Borda. Al bar yani. Genci. Şu tak geçsene genci. Vay näme boldy? Pikir et genci birdatlar. Neymiş pikir edin o? Men näme pikir edeýin oglum? İçin gurrat genci, için gurrat önkün yani. Näde biçim gurradyň men? Üstlendik birdat, pikir etsene. İçim gurratmaly. Pikir edip bilýän-ä, için gurrat genci birdatlar, için gurrat. Daşyny çykyp durka men näde biçim gurradyň oglum? Mundan näde gurrat diýdin genci? Öňüde de bolýady. Bar genci, bar işimden bol, bar. İçim boş. İçim boş. Gürlän ok başlyk näme deýin? Näme diýin oglum? Boş ýerden men näde gürlän? Bol bar genci gidiverin, bar. Gayrat et, sağa da değme, sağa da tüpürme, başka da tüpür genci. Güýjü açıp başladı mı, näme mi? Näme etmeli? Näme etmeli? Şoň beren suwy. Şoň näle agam? Şoň beren suwy. Şoň beren suwy. Agam goýmaýagdaýlarymy, me hagdyň öýleşden şundan şoň beren suwy. Niýe isleýän oýlum? Şo görükdi. Hawata da hava diýsen. Gaýtmagay biriňe. Men gelinse biriňem gaýtmak. Isleýäňizmi? Sabahda bolun etmeli. Söhbet. Hakal wagt gidip tıga. Men lay. Gayrat et gödüm men ağlayda. Gördüm bu kulma gitme gitme. Dur. Alo aýpam. Wa aleykum selam. Goýmaýagdaýlar. Yok gowder. Kömegin gerek. Agam men neden tapdyň ay? Özüň aýtdyňa tabady işleýän dip abadada. O zatlar hiç gayrat et, maňa kömek et. Öwne hem oldu agam. Seni gözläp iýlemedik kerim almady. Wah men dilim kesmeli lay. Şoda şu. Abadada ýeňtämi ýelmäp şunu çyradyň märi. Pikir okap başladym. Wah elim uğramasın. Bu wagt güýçi gaçdy bir geli. Gadym. Diň özüň istemä bolanok. Gayrat et. Yelme şoň gün geldi. Näme? Yelme. Däli misin? Yelme meten gidemok. Agam bar ýöräýdi, näre jiletden mara tetimit ýapbaşsa ya. Men dururum. Duruver meňe aýrymy ýöräpdi. Yelme meten gitmeýän men. Näme diýäň o agam boşatjak bolýan men işden. İýsiz galatyň ýok şu başa barsa men özüm alýan seni ýyşe. Arkaýym ol seni tarapdan Allah yelme diýän. Yo, mena onu yarıska vaat etip bilecek agam. Näme diýäň o? Hiç adam olmaz. Ödüm dil hatam yat bilýän. Ýöne gelme. Sataşdym öýtgen. Bolýan sen aşam öýe bar. Gowut urup köküjek men sana. Ýöne şu wagt bir git gayrat et. İşten açam oşaýan. Zatdy altylara dalmaşaýan. Şeýlemi? Beliň ber. 17:44-32. Gayrat et. Can eder. Gayrat et etme. Bolýan öýüňem taparyn sen maninçan öňde durmamak mal. Garaşýanlar. Gelmeden. Urmasan. Iň soň ýerti geler men işleýän bildime. Tam tık yer yerde var ay. Söýülme. Kulağım zami alakene.